Assalamu alaykum, hormatly watandaşlar. Türkmen Owazy teleýärimi öz işini sungat söhbetdeşligi atly gepleşik arkaly dowam edýär. Mehriban adamlar, biz bugünkü gepleşigimizi Türkmenistanyň halk artisti Pelwan Hamidow bilen taýýarlamagy maksat edilmek. Pelwan Halifa, hoş gördük gepleşigimize. Türkmen diýarymyzda millilik hakynda, milli senetlerimiz barada, aýdymsaz barada söhbet etmeň özi ýakymly. Bugün milli libasa beslenip arkadagymyzyň saýasynda owadan diýarymyzyň gözelliklerini gowanyp siz bilen söhbet eder. Döwrüň özi hemme adamda joşkun döredýär. Häzirki wagtda da dawarlanýan ýylmydan Türkmenistan bitaraplygyň mekany gelip. Bu ýyla gadam masanymyzdan eýem ençeme täze aýdymlar döredi, eserler döredi. Galkynyň sungatymyzyň bagtyar döwrümizde adamlaryň ruhuny galkyndyryany hakyndaky bu ýysanjyňy häzir bize gyzyk bolupdy. Köp sağ ol Yakup, menem şuna ajaýyp pursatdan peýdalanyp, arkadagy ýurdumyzda döretmäne, işlemäne, zähmet çekmäne, bir toýdan toýa özüň bir arzuwlar bilen, maksatlar bilen, istimlikler bilen barmagy döretip beren giňiň küçüğüne, gahryman, mehriban arkadamy köp sağ bolsun aýdýar. Elbetde biziň näme ajaýyp ýurdumyzda, ýene türkmen sungatymyzda hemme ulgamyzda şular ýaly ajaýyp billere, şanly toýlara hyzmat etmäne, ulu maksat arzuwlarymyz bar. Dönmüştür şehir kendi yollara yürürüp giderim kendi gelip kendi Kırağın arzulan zamanı geldi Türkmenistan bir taraflığın mekanı Türkmenistan bir taraflığın mekanı Alkış bolsun arkadağın adına boyanlansın bir karadın mukami Bad boşulsun ösüşlerin badına Türkmenistan bir taraflığın mekanı Türkmenistan bir taraflığın mekanı Bad boşulsun ösüşlerin badına Türkmenistan bir taraflığın mekanı Türkmenistan bir taraflığın mekanı Şu ýylyň ady dawaralanan gününden başlap hemme döredijiligi işgärlerim halkymyzam zähmet önürjüligi bilen toýa sowgatly barmagy maksat edildiler. Eýem ýylyň adyna şygar goýlanan bize eýem taýýar söz başy da taýýar eser Türkmenistan bir taraplygyň mekany ýyly. Arkadagymyzyň eserlerine ser salamyzda da kitaplaryndan ruh gymmatly galyp biz täze eserler döredimizde de ýa bolmasa täze binalaryň açylyş dawarasyna gatnaşamyzda da teleýilim arkaly synedimizde de täze dörejilik ruhuny ýene halkymyza serpay etmäni howluk ýat. Ýaňy ýakynda da arkadagymyzyň gatnaşmagyna Atamurat Niýazow Şaýol bilen Saparmurat Türkmenmaçy Şaýoluň çatyryna ýerleşýän täze ýerasty we ýerüstü geçelgäniň şeýlekem mahabat binasynyň döwrewap toplumynyň açylyp ulanmagy berilmegi, diwan mehmanhanasynyň hem açylmagy. Bu zatlaryň özi eýem ýakynlaşyp gelýän bir taraplyk bayramçylygymyzyň öň siratynaky dawaraly günnüň joşguny ip düşünýär. Elbette Yakup Akırman adamın nazarı düşüp şotak bir ajaýyp garaşylýan ulu toýuň öňündäki
bir açılıp ululmana berilen eýer bizim halkymyzda mehman arkadaşım tarapyndan diýip bolup galyda ululu şular ýaly ajaýyp binalar açylmagy gahryman arkadaşım tarapyndan bizim telekeçilerimize şeýle giň ol açılıp berilýär işlemäne. Onuň halipa sogaply işleň biri. Yol gurmak, köprü gurmak, bina galdyrmak, agaç ekmek, bağ ekmek. Türkmenne aýdylýan söz bara, ýollaryň ýagşysy halkyň ýoludur, halkyň ýolum hakyň ýoldur diýilýär. Täze arkadagymyz bizi gowy ýoldan öň alyp barýar. Ýol bizim durmuşymyzda günnelik wajyp. Biz öýe barýar, ýol bilen toýa barýar, işimize barýar. Ýol bize wajyp, durmuşymyzda iň zerurdat. Şol ýollary tämiz hem kämil edip arkadagymyz halkyna serpa edýär. Şol ýollarda eýem toýlar, gelnanjy uloglary geçip gitdi. Bir näçe avtolog kerwanlarynyň bir arkadagymyzyň iyi süreti şol taýdan geçip gitmegi bizi buýsandyrýar. Halk hakynda alada, ýurt hakynda. Onuň soň o da adamlarym şolar ýaly gözellikleri görüp, ýüregi bilen duýup, aýdyma, esere, saada siňdirýärler. Şol saadyň soňam söhbet bolup, buýsanç bolup, toýda märekede giňden ýanglanýanlar halipa. Elbetde eýäm şu ajaýyp binalara etip bolsa bizim bagşylarymyz, aýdymçylarymyz, şahyrlarymyň ajaýyp şygyrlary şu ajaýyp binalaryň taryhyny aýdym usuly ýetiriljakdyny menem eýäm özüm gözüňe tutýan, netip bolsa öz döwürde şahyrlarymyza ýüzlenip şu täze aýdymlarym dörer dip umyt edýär. Arkadagymyň adyna ýollanýan alkış bolup ýanglanýan gowy aýdymyňda ýaşa sen ýaşa arkadag dip Alkışnama. şol aýdymy häzir iýleşlemede hödürläýär gepleşigimiziň Başlymy. soň söhbetimiz dowam edýär. Mehman adamlar, biz sunuwat söhbetleşigäde gepleşigimiziň şu ýerine bugunky gepleşigimiziň mehmany Türkmenistanyň halk artisti Pelwan Hamidowyň ýerine ýetirmegindäki alkışnama diýen şu joşguny eserini size ýetirýär. Dinleň hormatly adamlar, lezzet alyň. Bulaşan vatanım bakarlı adi, bulaşan vatanım bakarlı adi, toy tutuyor şadiyan aydım lisani. Başları bağdır bil bil umadi, ata vatan yedin mi kan yaşasın, yaşasın. Kahramanım arkadağım yaşasın. Vatanın vazlama diyorum setinle, yaşıl tuğum dünyanın şurada petinle. Alkış coşar yürüp vursun üstünle, yaşıl tuğluk yedin mekan yaşasın, yaşasın. Kahramanım arkadağım yaşasın. Yaşlı bir taraf mekan yaşatın, yaşatın. Kahramanım arkadağım yaşatın. Ayların, yılların salamat gördüm. Abadan ağdı bir mekan yaşatın, yaşatın. Arkadağım kahramanım yaşatın. Dört faslın bakardır mılayım demli, davaralı toylan yenişten cemli. Kademler bir bandı karlıman amli, dedi vardı cennet mekan yaşatın, yaşatın. Kahramanım arkadağım yaşatın. Kan olsun arkadağım ilgünüm şatır, gel şatır. Ata vatan yenin mekan yaşatın, yaşatın. Kahramanım arkadağım yaşatın, arkadağım kahramanım yaşatın. Ata vatan yenin mekan yaşatın. Tahaga Dikmansanyň halk artisti, ussat, gurumoçy,
Şonu ýalam kamçy kompozitor gatykan aýdymlaryny bir döreden onu da bizim türkmen halkymyzyň bagşylyk sunugatyna gatyk ul goşunt goşup giden adam da. Şol halipaň aýdymlary şeýle kämil derejede özüň dögürdeş ustad sadan mullaga purlaga ýaly ýamraga çaraga akrat halipa ýaly ustad başga da kan halipalar bir dörejlik baryny eden adamlar da şonu saha bir sowal berse demeni kizik çağadan bir dinlämde bir tatar alyp öz aýdym sadyma özüm goşunt edýän ipdir. Şoň üçin durmuşdaky wakalar her bir sunugat adamsyna hem ýakyn bolýar, hem täsirli bolýar. Halkyň pikiri bir sunugat işler üçin has gydykly. Aşıkları muradına vayetim. Yediler beni şu beladan kurtarın ey. Aşkın kötü beterken hazanmayırım. Onun için kanarladım vay gülmem. Yanı başıma düşmeyince bilmedim ey. Aşkın körü beterken hazardan. Başımda kalmasın kardu aman. Kadira kudurtum şunun salamadı. Aşkımı diyamanıken vay zandan. Kutulsam şunun halamadı şunu diyamanıken acanlarım
Sungatın özü giden bir umman. Sungat sözünün özünde ulu güç var. Ol güç anamın gücü, galamın gücü, zekinin gücü, arkadagly döwrüň bize berýän ilhamyň gücü. Türkmen halkymyz sungat bir çäksiz ummandyr diýe. Bizim şol bildigimizden, oňordogymyzdan, şu halipalardan gelýän, ýani ussatlar bilen bize goýup giden mukamdyr, sazlary, aýdymlary, döredip giden aýdymlary eýän bize ösüp gelýän nesillerimize uly nusxada şu zatlar ýa elbetde gahrmany kadamyzyň kadymy, müdümi tarihi sunugatymyzda medeniyetimize goýan sarpasyp düşünýän we arkadamyz şonu ýygyderli bize de ösüp gelýän ýaş ýeşler ýadyna bilen Maýa Kulywadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasyna eýän berilýän bilimleň özi. Şonu ýalam halipa şäherlik bolup ýokary derejede keldiler. Şu zatlaryň hemmesine elbetde gahrman arkadamyzyň Türkmen sunugatyny köňe bolmadyň täze bolmaz ýa-da şu zatlary şu gün ajaýyp döwürmezde de eýän kämil ýagdaýda gelip bizim gaty borçly we şu halipalardan gelýän aýdymlary ýoýman dogry we dogry derejesinde oňordogymyzdan öwrenip şonun şäherlere geçirler. Yar bu dögi şol cennet
halifa biz teleýaýlym arkaly ençeme ýyllar bäri synnaýasa siz ýekelikde de aýdymlar ýerine ýetirýän kim aýdyşyk aýdymlarym ýerine ýetirýän Türkmenistanyň halk artisti Läle Begnazarowa bilen ýerine ýetirýän aýdymlaryňyz bar. Ýa bolmasa aýdymçy deýän Gülşen Gelnimradowa bilen bilelikde dağ düzlemimizi, tebiği, gözelliklerimizi sağlaştırıp, aydym eserleriniz bilen, sözü bilen bağlanıştırıp halkımıza yetirýäňiz. Şoň özem täsirli. Sebäbi halk aydymlaň özününi bir täsirli sözler bilen tebiği gözellige siňdirip ýerine ýetirýäňiz bolýar. Adamlarda täsirli duýgunum döredi. Şol aýdyşyk aýdymlaryňyz hakyny aýtsaňyz häzir. Halk aýdymsalar döredilen aýdymlanmadan mukamçy kompozitorlarym dörediýän aýdymam halky ýolumyz, milli ýolumyz özüni gönüllügi şondan aýdýar. Aýdasym belä şahyr Döwlet Gurbangerliýew Murat ömrüň sözlerini bir näçe aýdyşyklary ýanky tiň aýdyşyňa Läle Begnazarowa bilen Gülşen deňen Magşymyz bilen Bostan Rahime bilen bir näçe aýdymlanmaz bar. Men esasy işimiň daşyndanam energetika ministriniň Serpay Topar bilen Murat Gel Bayramberdiň ýol başçylygyna şu halife bilen kän ýyllar mene ýam dörejilik işlerini bile halifeler maslahatlaşyp şoň döredýän aýdymlarynda kän ýüzlenýän sebäbi halky ýol, milli ýol bilen bolardan şunda bir näçe denanlanmaz barny aýdyşyň öz täsiri bar eken. Evet, teleýarimde gidenne bilen illeşlemeden, dinlejilemeden gelýän berekellalar ýa köp sag bolsunlar bir adam ganatlandyrýan eken. Ýakymly O ýakymly bolýar elbetde döredýän saat ufadyň zähmedi. Ajaýyp şahyryň şygyry. Elbetde şol hemmeti ýerine düşenler şol bagşyň jogapkärçiligi bilen şol aýdym ilkinji ýerine ýetiren adam gowy ýerine ýetirilse halkyň aňyna alýar. Elbetde sağlaşyk ýa şol ýerde ýerine düşýär. Elbetde şular ýaly bir näçe aýdymlar şeýdip döretdik. Aýdyşyk aýdymlarynyň öz täsirini şeýle duýýar. Yapayım, sen bilin bağıtım tapayım. Sana kömül berip başta aşık boldum düşdüm aşka, aşık boldum düşdüm aşka. Sen bana sevgiň bağışla, gel sana köngülüm açayın. Bağıtım tapayın. Açayın, sen bilin bağıtım tapayın. Düşü dünyasine aşkım doya bilmen silap geçmin. Sen kıbolsun köngül köşkün, gel sana köngülüm açayın. Sen bilin bağıtım tapayın. Sen kıbolsun köngül köşkün, Gel sana serpa yapayım. Sen bilin bağıtım tapayın. Sen bilin bağıtım tapayın. Her bir toýa şunu ýar şanly ýyllaň ajaýyp günlerini täze aýdymlar bilen barany adam bir täze don geýen ýaly bolýar ekenne täze aýdymlar bilen baran. Şular ýaly duýgular bilen ýaşap dörejilik işlerini edýäs. Elbetde biz bagtysyn o işgärleri. Onuň halifa adam begenini wagty şol begenjini
derrew birek bilen paýlaşmany howluk ýa-da. Indi siz täze aýdym ýerine ýetireňizde, täze aýdym dören wagtyny ilki bilen kime diňletmäni howluk ýaňyz şonu? Men ilkä perdentlem bolýa. Aýdym ýadamda ýanky döredimizde sağlaň ýanyna han owazgelle bolýa täze bulurum näme? Ýa şagirtlemez. Elbetde ýanymda maslahatda şu kömekde şular ilkinji şular aýdym boýu otur hamam ýanymda bolýa. Iň esasy adam teleýäli muslim halkymyza ýetirmek. Sebebi sen nähili özüňe gowulanydy, nähili kämil ýagdaýda bolanydy, elbetde öz döredüm sunugyň halkymyza ödürlemeli. Emma halkymyza şo ýarany eýem şol hemmämize ýokary derejede kämil dören bir ýerine düşen aýdymyz diýip men düşünýän. Türkmen halky elmydama halk aýdyma maýyl bolupdyr halipa. Teleýalim arkaly biz göremizdi. Ençeme ýyllar bäri ýerine ýetirilýär. Ol aýdym ýöne täzelikde siz täze röwş edip, görnüş edip adamlara ýetirdiňiz. Büdebilmedim diýip bir Türkmen halk aýdyma. Şol aýdym hakyny aýtsaňyz. Hawal bul aýdym men kän ýyl ýaş gyllamdan, mektep gyllamdan özüm sinirşmana da çekinýärdim da şol aýdym bilen. Ilki döwürler şonu aýtmagy ýaýdyn. Ýaýdan ýani ýaş gyllamda sebebi onu halipan men kän ýyl diňledim. Büdebilmen ýa-da men ustatlarym tarapyndan sazam çalynýar. Ene ýargyrmady, büdebilmen şolar ýaly bir mukamdyr sazlar bolup ýa ýanlanyp bir kän. Onu bir näçe ýyllar sahagyna hem ahalýony esasy men bir ücret aýdýan dutarajak aýdymlym sahaga men halipa oratyl halipa şolar ýaly ahalýony ustatlaryna ýüzden aýdýanna. Elbetde şunu kän diňledim ýaş gyllamda. Şu waselede otursam 8 ýyl 10 ýyl töwerek bolupdyr şu büdebilmeni öwrenip aýdyp berenmedi. Intek bunu ýazgy etmek hem kän ýyl toýlarda aýdyp gördüm. Sebebi ol seýrek aýdylýan aýdym. Has gowrak ýerine düşen ýerler boldy toýlarda. Toýda joşguna bolýardy. Halkymyz sen bir diňläp otyr bir toýuňam öz joşguny barda. Aýdym aýdyp durkan tomoşaça seredýän tomoşaçyň ödünýän. Ödünýän güýç gelýärdi. Ýanymdan ustas salar namazda Kerwan aýdawdy, Spartak Atakowyň rahmeti kän. Rüstem sadan namazda gajamyň ýani öz perdentlimiz han owaz gelmeýär. Ýanymda dutar çalyp hem bagşylyk ýol hem baş goýmagyň bir usatlygy bardy. Bu zatlarym ýanymda geden toňlar kämilleşýär. Men begenýän sebebi sadanyň bagşylanyny şeýdip taplanýarda halipa şähertlik ýolup. Elbetde şunu ýaly bolanyň onu çemeleşip men şol aýdymy öz maşgalamyzda indilenmez haýyşt etdi. Şol agam şol aýdym kän aýdylanyp toý beramda gowy ýerde düşen ýerler bar. Şunu estrada ýoluna ýatsaň halkymyza ilk ýarardy. Elbetde şunu ne biziň terapia formada rahmet çeken Rowşan Ýaşymradow var hem aýdyma diýip ustat sadan noglan şunu zähmeti diýsem men öte geçdim bolmaz. Arkadagy ýurdumyzda her bir zähmetiň bir halkymyza derrew ýetirilmeli. Şonunun berekellerine bagşladan üçin iň uly bagyt şol. Onu halipa gepleşigimiziň şu ýerine şol aýdym häzir illeşlemede ýetirelik. Soň söhbetimizi ýene siz bilen dowam edýär. Başlymy. Merhaban adamlar, biz bugün gepleşigimiziň dowamyna häzir Türkmenistanyň halk artisti Pelwan Hamidowyň ýerine ýetirmegine Türkmen halk aýdymy bolan Büdebilmen ýen şol aýdymy size ýetirýär. Dinleň hormatly adamlar, lezzet alın. Bakar bakışı canım yakar Ağullarında kandu şeker doğduğunun Body baby Hey Bilmem
şekerdir. Hep boyunuzda kubbere şedirun, birbirine gedap edin. Tezesçiler birin zamanı şekerden şerin, ayak ülfine anbarını koşulip garabi. Barın zülfün koşulip garabin etwak garabin Bedewlemez çapıga goýberlerini arak etme döwrüni aýdymlar aýdylýada. Türkmen milli halk aýdymlary gyrmyz don geýip biziň bagşylamyz aýda. Esasam şol dawaral günlerde siz ençe meýil bäri aýdym aýtyp gelýäňiz. Türkmen bedewiniň şanyna tutulýan toýlar biziň ýurdumyzda arkadagymyzyň taýysyna has ýokary derejede. Indi her bir bellenilýän şany senen öz munasyp aýdymy bolýar. Ýöne Türkmen bedewine bagşlap döreden o aýdymlaryňdan mara milli libasda şekilli görnüşler ama şu bedewlemede bolan bu ýsanjyňyz häzir söz bilen sazlap aýdymlar bilen baglanşdyrsak. Mehriban arkadaşım Türkmen bedewine behişli bedewimde goýan sarpady bütün dünýä nusga bolup durda biziň owodonlukda, ýennamlykda, gözellikde, onuň arkadaşymyzyň özü şu Türkmen bedewine erkedip milli eşikde at oýunlaryny görkezmek ýa saatlarca çapyk görkezip çapulary gatnaşmagy her bir pursat men aňymda dur. Sebäbi bir näçe bagyş sadanlandy bilen maňa da ýylyň şu Türkmen bedewimden ulu şanly toýuny bir näçe ýyllar Türkmen utargyjagyna estrada ýoluna bir näçe döredän aýdymlanma bilen şu ulu bayramçylar goşunt goşup gatnaşýanlygymy elbetde begenýän. Sebäbi Ramazan, Silkmak, Telpek bilen Türkmen utargyjagy bilen her çapyň arasynda bir bagşymada orun berilýär. Behişli bedewimiň taryp edilmek. Döwrewap aýdymlar amma halk aýdymlardan bil. Onam şu dutar taat guralyna ussat tadan ýegdimiz kerwan aýdyg diýfin bolmagy ýa bolmasa Spartak tadan. Onuň bayram rasyýyny bolmagy gazak taat guralyna. Halipalan şol ýerde jemlenip bir owaz eýlemegi. Bedewlere bir ýeňiş gazanmagyna hasam şol aýdym sazyň uly ruh berýänligi täsirli bolup duýulýar da şol ýerde. Arkadamyň hut özüň gatnaşmagy ýa biziň şu taýda gatnaşan adamlaryň hemmesi ruhlanýar. İýir seher bilen bizde bolýan duýgu bar. Biz bagşlarda bolup gatnaşan bolsak, jan koýar bolup gatnaşan adamlar bar. Şolurda zähmet çeken adamlaryň bir näçe wagtlap çeken zähmetiniň miýwesi. Şu iň soňky bedew bir geçip atlandyrylanynam Türkmen dutaryň ýerine ýetirilmeniň özü. Men bayram şahyryň sözlerini bir näçe aýdymlar aýtmak, Görol Şadistanyň Türkmen gyryatyna ýetirilýän aýdymlary ýa bir näçeler ýerine ýetirip ber. Şu ajaýyp bedewliň taryfyny ýetirmek üçin lokan bertege. Bilen belläsim gelýän zat halipa şol ýerde halkara atçylyk sport toplumynyň özü arkadagymyzyň baran güni tutuş toýhana öwürlýär. Ne ýadyňyzda bolsa altyn güýüň ýakymly pursatlaryna şatlyk paýlan, şowhun paýlan arkadagymyz 28-nji sentýabr güni halkara atçylyk sport toplumyny sunod işgärler bilen hem duşda. Sunod işgärleriniň köňlüni galkynyrdy, ganatlanyrdy. Eýem size de tolgunlurma bolanlar halipa şonu. Onuň hem gahrymar adam eýem milli bayramlamada barp orada sunod işgärler bilen az pursatlygy bolsa öz maslahatlaryny etmeli işleri barada ýa biz Türkmen sunugotyny medeniyetine berilýän gollawyň arkadamyzyň meherli bir urana ýüzden söhbetleşik bolanyny diňe şu taýda duran söhbetleş adamlardan bütün Türkmen sunut medeniyet işgärleri hemmemiz ganatlanýar. Galkynýar şu biziň ýan bir näçe sunut işgärlemede bildirilýän uly anam
şolar gelecek dörejülük işlerini edilmeli işler bir Gahrymark adam tarafından maslahat berilerine bizim hemmäden yol yörelgi. Gahrymark adamyň öz Türkmen sunugyny söýen soň aýdym sadan ustatlarça baş çykaryp saat aýdym saat döreden ajaýyp aýdymlary onu öz ýüreginde öz kalbyna Türkmen aýdym saatna bolan söýgi bolan Gahrymark adamyz bizim o işgärler elbetde diňe täzelikler bilen ajaýyp aýdymlar bilen her bayramda halkymyzy, watanymyzy, ýurdumyzy taryhyny waspyny getirip diňe toýdan toýra täze aýdymlar bilen barmak biziň hemmämiz üçin borçlum kady ýani. Arkadaşly ýurdumyzda döretmäne, işlemäne, zähmet çekmäne bir toýdan toýa özüň bir arzuwlar bilen, maksatlar bilen, üstünlikler bilen barmagy döretip beren giň mümkünçiligine Gahryman, Mehman adamy köp sawurtna edýän. Baky bir taraplamyň 25 ýyllyk bilen Gahryman, Mehman adamy bütün Türkmen halkymyzy ilimizi ulumuzy tüýsüremden gutlaýan ajaýyp günüň ajaýyp toýlaň şaýady bolmak hemmämize müýesser etsin. Toýlamyz toýlaşsyn mehman illeşler. Köp sag bol Halipa. Aýdan ardy bolan hatyl bolsun. Şeýle toýly günlerde ýene söhbet guraly. Aýdymlamyda adamlara serpaý edeli. Arkadagymyzyň saýysyna joşup öz joşgunmydym giňden dawarlanýar duraly. Şeýle dawaraly günlerde size ýene öz owadaňyzy adamlara paýlamakda çekjek zähmetiňizde ul üstünlik ardy goýdýar. Durmuş ýoluňyzda da, döredijlik ýoluňyzda da mydamy şowluk hemra bolsun. Bugun gepleşigimizde gatnaşyp halipalar hakynda, sunugat hakynda, arkadagymyzyň owudan döwri hakyndaky duýsanjyňyzy beýan etdiňiz. Siz öz hoşallygyňyzy bildirýär. Köp sag bolun halipa. Toýda diýdarlaşaly. Dedi köp sawal işinizde ul üstünlik ardy goýdýar. Köp sag bol halipa. Gül vatan, bödül vatan, can vatan, bödüllikde gince kanaşan vatan. Senin üçün ayalmayar can vatan, oğuz hanlık merk oğulun yurdu sen. Beylerin şahidir oğulun bakşı, aydımlar göre diyar yağışıdan yakşı. Yaşıl tuğun bollu dünyanın nakşı, bu dünyalar dörep munna barsın sen. Hormatly adamlar, biz bugun sunugat söhbetde şu wagtda gepleşigimiziň dowamyny Türkmenistanyň halk artisti Halipamyz Pelwan Hamidowyň ýerine ýetirmegindäki aýdymlara, şeýlehem sazly söhbetlere diňsallyk. Şeýle söhbetleriň özüne ýakynma, ýylgyryşma, ýaraşykma, arkadagly döwrüň özündäki buýsanjy paýlaşmak biziň her birimize ýakynlyk. Şeýle günniň şatlygyna şatlyk goşýan arkadagymyzyň jany sag bolsun, alyp barýan ähli işlerine üstünlük kemra bolsun. Baky bir taraplarymyzyň 25 ýyllyk toýu bilen Gahryman arkadagymyzy ähli türkmen ýylymyzy tüýsürekden gutlaýar. Toýly diýarymyzda
görjüňiz gowluk bolsun, aljaňyz alkyş bolsun. Mehriban adamlar şeýle ýaxşy arzu umytlar süre ýollap, bu gepleşigimizi jemleýär. Gepleşigimiziň enlik sanlaryna diýdarlaşýança hoş bolsun.